Men Semey qalasındağı nömür 34-nji orta mekdepden 3-nji B sınıf okuwçysy Oralhan Adiljanmyn. Abay atamyzdyn 175 ýyldygyna oray äsimpaz bolma ernige, äsimpaz bolma ernige, hünerpaz bolsam arkalan, sen de bir kırpış nege, ketigin tap arkalan. Kayrat bin akıl jol tabar, kaşkanga da kuganga, adlet japkat kimge bar, sol jarasar tuganga. Bastapkı ekew soňsuz, bite kalsa kazakka, aldın jalyn artynmyz, barar edin kay jakka. Paydany görsen basyryp, maktandy izdep kaygalma, münündi urlar jasyryp, maydanga baýalma. Özüňge bar men köz görüp, atlam deme özgege, kızganışty kozdurup, azapka kalma ýez beren, akyryn jürüp anykbaz,